Кеплияр алаатлы граад еті. Ыгында хағылык хурмутли линглэйчилар. 2024-нзі илін 6-нзі январ, Кеплияр 6-нзі гуни. Кеплияр нзі программа мил динглимага цагырьяр. Уни прагадак студиодан мен йогшын айну ғурван арып Hormatly dinleyijiler, bu hepde adatlyň we sahypasyny in köp okalan habarlaryň wasyny 5-nji günnäki ýagdaýa görä mardy gadagyn edilen täril çäralaryny çağılar üçin çäkli geçirmäge mümkinçilik döredirli diýen atlan çap eden habarmy sekke. Balkan garawalarda dowrlar, dukanlarda haritlar gymmatly. Prezidentden başga hiç kimi bolanok. Ok. Televi berdim xo mediflarin bellişi ili belle isi gor kodurili diana atilen in köp o kolonların xatarına giridi. Seyri da Turkmenistanin aalik kaqlari köp öldilya. Levabda kaur xilmatlarin larki 100% dechenli gommatlat diana atilen chap eden xavarlar in köp o kolonlorin beyasligina giriptir. Keptanin zeminningli Geçen ýylyň aýagyna we süýlüň başyna kawarlarda türkmen sanyny aýratyn alnan bir maskalanyň we beýle kiraýatlaryň arasyndaky uly hukuk tapawudy ýene bir gedek görýildi. Olaryň birinjisi täzeýil we aýramçylyklaryň bellenmegine, ikinjisi bolsa prezident maskalasynyň ýyl başyndan başlanan din bir topor sorag döretdi. Odali kärdesim gödörlön Berdim Hommedovlar maskalasının tədil oyramçılığını belli eysi gə beyli kadımlar varada giyirilən çəklendirmelər varada tayarlan maulumatın alalin. Bu xavar çükepte köpü kolonların hem biri varlı. 2023-nji ýylyň aýagynda Türkmenistanyň ýelaty çäklendirmeleriniň ýene bir tapgyry bilen 100 boldy. Ýaşaýjylara täzeli öz isleklerini görä bilmek gadagan edildi. Hatta çağılar üçin oturuşluklar hem ýatyldy. Täzeli arçalary hem bayramçylyk bedegleri tutuş ýurt boýunça ýok edildi. Bu ýagdaýda de döwlet telewiziýasy prezidentiň we onuň maşgalaq zalarynyň täzeli bayramçylygyny bedegler arçalarynyň ençemesiniň ýanynda gaşaň bellänligini görkezdi. Ýurdun ilaty şu täze ýuridik wezipeleri taydan taýdan hiç düşündürülmedik berk çäklendirmeler bilen garşyly arkada döwlet telewizionaty prezidentiň bayramçylygy öz maşgala sy bilen belleşinini Президент Ердар Берди Мухамедов, онун кааккасы президент Курван Гул Берди Мухамедов ва онун аялы ол керек, шеледе бу икесинин кыйылдары һәм дахтыклары белән билеликте бедегли тәдир арчыларның ин чеметинин голоенде көрсөтүлди. Бу машкаларның яш агдалары фортепиано чалдылар ва кошку кап бердиләр. Машкала тәдир атмосферасында вакыт кечирди. Çol bıraktın özünde de yurtta 10 minglör çaçağı täze ýyl dawaralaryna gatnaşmak, aýaz wawa goşgo kap bermek we köpden bäri garaşan sowgadan almak mümkinçiliginden mahrum edildi. Mekteplerde we çağılar baglarynda täze ýyl dawaralaryny geçirmek häkimetleriň dilden eden buýrugy bilen gadagan boldy. Bu gedek Türkmenabatda çağılar baglarynda we mekteplerde täze ýyl oturşuklary bolmady diýen ýaly. Gydym 1-nji synpda okuýar, aýaz wawa goşgo okumak we sowgat almak bolmady. Göz üçin ýygnandylar boluny. dip mektep okuwçylarynyň ejesi aýtdym. Gadagançylyklar sebäpli köp mektepler çaýylyr üçin öňünden taýinlanan çäreleri döwünden ýetiren olsa, käbirlerinde bayramçylyk gatty çäkleli bolsa da geçirildi we muny üçin jadaýy dewr boldy. Metelem türkmen başyda kanun gowrýýçylar çaýylyr baglarynyň birine esasyny täzelemek, bellimezlik wara da ýuwrdan gelen buyruklary bozmakda iplädi. Çaýylyr baglarynyň ýolbaşçylaryndan düşündiriş alınıp olara jerimet alındy we muny bilen çäklän mäni işden aýrylmak ähtimallygynyň hem Barlygy düýdürildi. Azadlyk güni hökmetde şol öndürikmeýtäniň garaşyjyçylaryny bellämegine görä, көп çäklendirilmegi köp ýaşajylyry etätanym çağılary, bayramçylyk keypinden mahrum etdi. Köpleriniň agyr maddi ýagdaýy çağılaryna öýde arça-bedäp bayramçylyk guramaga mümkinçilik bermedi. Maşgylaryň en çemeketden bayramçylyk saçağına ýyhmit satyn almak üçin hem garda baş goşmagy Bu mende yakımsız duygu dörüttü. Ertekilerde kiyalı ervet hökümdar körpöleri çağılıktan ve şatlıktan mahrum etti. Dip 1. Yanuarda adatlık radyo tülen gürleşen Türkmen Avadın yaşayacası öz pikirini paylaştı. Bu aralikta shaharlarda tazili berlima uchin birinachi resmi davara gechirildi. Televinyada gorkodilan, təxnalaşdırılan bu davaralara qatnashma uchin ungundan thaylanan mekte uquchilari, mekte piyashni etmedik çağılar va doyledi isharlari chekildi. Mundan on ashgabatda, Bashar chanin ungundi serdar Berdimuhamedvan qatnashma nginda üçin uchin gechirilan resmi davarada aqli chikishlar, aydimlar va qoshkular arkadaq va arkadaqli serdar yaqni kakili oğul Turkmenistanin onki wa hadirki prezidentlarina bagishlandi Şeýle bolsa bu ýyl çäklendirmeleriň arasynda täzeýil bayramyny hiç bolmanda öýlerinde öz maşgallasy bilen bellemek hem her kime başartmady. Döwlet edara karxanalarynda işleýänler köpçülikliň çäherlerinden başga da polisiýa işgärlerine jemgyýetçilik tertibini öpçün etmäge, köçelere gözegçilik etmäge mezbur boldular. Türkmen raýatlary häzirki şertlerde prezidentiň maşgallatynyň täzeýil bayramçylygyny belleýişi barada pikir alýarlar. Telewizionda görkezilen ýagdaý ýurdun ýaşajylaryna şol sanda çağıları gönüktürlən edin etilikli qadağancılıkların uyek çəkləndirici talapların buları giyirdən dövlət başında kima qalatına hiç hili təfirinin yoxduğuna ayan etdi. Adatlyk radiosynyň dinleýijileriniň täsirleriniň birinde prezidentiň maşgalaq daýlarynyň hemmetiniň adaty raýatlary täwin edýän dürli gadançylyklara doly äzkermezlik edýändikleri bellenýär. Türkmenistanyň agla we ilady çörek uwun tuwuk etip partiýagynyň nobatyna durka aktivistleriň, jurnalistleriň öz hakyny talap eden garajdanlaryň basmy we tutga tutdugy sebäbi bar edilýän mahaly ýurdun awtoritar we kleptokrat rejimi öz maşgalaty bilen şa apartamentlerine bayram edýär. Ünüs ferize bir Muhammedowyň maşgalasynyň gyýdlarynyň ählisi ýaglykdy, taşlary, ýüzleri bedelen, ýöne adat halkynyň zinanlarynyň boyunmagy öz isteğine görä geyinmegine hak ýok. Ine size klassiki totalitar rejim dip okyjynyň täsirinde aýdylar. 2023-nji ýylda ýurtda söz azatlygyny edilen basyş dowam edip, öz pikirini açyk beýan edýän raýatlaryň ýygyrlanmagy görülüp eşidilmedi kereketler bilen utgaşdy. Birnäçe türkmen raýaty da şary ýurtlaryň çägindä ýitirim boldy, zor bilen <laughs> Türkmenistana <laughs> akdyldy. Kepdanyň zemini Berdi Muhammedowlaryň ýyl başynyň diňe we prezident maskarasynyň peýdalanýan aýratyn hukuklarynyň ýöneki raýatlara ýetirýän täsirleri barada habar bilen dowam Bu maglumaty kärdeşim Sehra taýýarlady. 3-nji ýanwarda Hazar deňdiniň kenarynda ýerleşen Balkan welaýatynyň Türkmenbaşy şäherinde we onuň çägindäki awaza milli siýahatçylyk zoologunda howpsuzlyk çäreleri güýçlendirildi. Adatlyk radiosynyň Sewitdäki habarçysy we inamdar çeşmesi munyň häkimet başyndaky Berdi Muhammedowlar maşgalasynyň käbir agzalarynyň awaza gelmegi bilen baglanyşyklydygyna Şu gün <shubun> günü ortan berdi Muhammedov far maşgalasının kiçi yaş ağdaları yürüyütü uçur bilen Türk kummaşıdakı huva mendiline geldiler. Oların avazadakı rezidensiyalarını 10 gün dinç alcaktı gaydiliyar. Dip yağdaylardan havarlı çeşməmiz 3-cü yanvarda gurrun berdi. Berdi Muhammedifların maşalı ağdalarını getirən uçor xova menzilinə qonundu, sevitte xoobsızlıq çəriləri güyüşlöndürüldü. Barla gözökçülük postlarından berdi. Etrapçılardan tə ayrı portu çenli aralıqdakı yollar yapıldı. Avazanın kongresler zalından başlayıp gündoğur tarafı dolu yapıldı. Köçelörde ve vazarlarda Milli Hopsızlık Ministerliğinin rayet eşikli ve eli retsiyalı ofisyerlerinin sani göz örtülü köpölüp olur hopsızlığın üpçün edilşine göz edip başladılar deyip havarçıymız ayttı. Şeyle de sevitin bazarlarında emeli azık bolçuluğu dörüdüldü. Hususan da Türkmen kenar bazarındakı sığda tekçelerinde haritlerin dürlü görünüşünün şol sandı tropiki miyvelerin köpölendüğünü sayınla savoliyarı. Häkimet başındakı Berdi Muhammedifların maşgala ağzalarının avaza dincalmağa gelendigi barada resmi metbuğutta hazırlıkça hiçili mağlumat gözü ilmeyarı. Azatlığın bu barada Türkmen aşıyının ve avazanın häkimliklerinden komentari almak oyunca eden sinanışıkları him onu netice bermedeye. Adatça yurdun häkimetleri ve devlet medyası Berdi Muhammedifların maşgala ağzalarının avaza Kazada dinjalyan pursatlar barada dine Tomus aylarında khususanda Augusta khabar veriyerlari. Yöne olarun bu yerde yilin qalan aylarında geçiriyen dinjalyan ve davaralar barada hiçili gurrun gozolmayara. Berdi Muhammedoflarun maşgala ağzalar barada Türkmen cemiyetçiliginde köp malumat, el yeterli deyali. Yöne olarun avaza dinjalyan gelendi barada adatlın habarçlar ve çeşmeleri mundan ozol kıyıllarda hem bir neçe gezek mağlumat beribdilər. Şonda olar sebitdə hopsızlık çərələrinin güyşlöndürlüb, yolların yapılyandığını və hərəkətin çəkləndirliyəndiqini aydıbdilər. Şəylə də bazarlarda eməli azıq bolçuluğu dörüdülər. Yönü bu bolçuluk berdi Muhammedovların gitme gitməy ulen aradan ayrılyar. Geçən yılın martında Balkındakı çeşmələrimiz önkü prezident Hədir Türkmenistanın halk maslahatının başlığı Qurvanolu Berdi Muhammedovın 6 Kerim durmuş toyunun iyi ýany yani, maşgalanyň awazady toýdan soňky dowrany geçirendigini habar beripdiler. Şonda olar ýelken diýen jalyş toplumynda 11 martta martda geçirilen dowra bilen baglylykda tutuş türkmen maşyda howpsuzlygyň güýçlendirilendigine, hereketiň çäklendirilendigine, jemgyýetçilik awtobus gatnawlarynyň ýatyrlandygyna, ýollaryň we baýdarlaryň ýapylandygyny aýdypdylar. Bu davara we onuň ýaşaýjylary ýetiren täsirleri barada hem resmi medyada hiç zat aýdylmady. Gülmandaya, Türkmen maşılı lukmanların ve avazada yerleşen siyahatçılık detkalarının işyerlerinin bir neçesi Berdi Muhammedovların maşkala ağzalarının hedir kvaltta sevite ediyen saparını şu mövsümde denizin hovasının peydalı hasaplan yandı ulen bağlanştır yarı. Xususana çağaların sağlığı için ören peydalı hasaplan yarı sebebi şu mövsüm yodun hova bölünüp çıkayan vaqtı hasaplanıp denizin kenarına Gezelinç etmek demalış yollarını Galkan şekilli mədən qadılı işini dikeldib astma, yagını dem qısmanı yardım meryər. Dib yerli lukman bellidi. deyə. bu barədə sevitin sağlığı saklayış Müdirliginden komentari alib bilmedi. <laughs> HEP'tenin jemgep köşügmedingli ýaýarsyňyz. Türkmenistan gaýda energiýa baý ýurt bolup, Aşgabatda serý ýurtlara uly mukdarda energiýa eksportine degä. Emma ýönikü adamlar soňky ýyllarda bar haýkaň energiýa yetmezçiligi bilen ýüwäýip olýany, çalym edýärdip, adatlyň haýwarçylary habar berýär. Karasılığın baskı yıllarını halkın yurtta öndürleyen enerji teristelerinin sayıt durumuna kararını has neticeli peydalın bileceğine ulu umutları ödü. Etraf yerlerine o olarak geçirdiler çekildi. Bir yaday uzak yıllar oğudun tedek yakıp gün gören adamların ocaklarını gaz yakıp yıla dışkana vurup ulu esiret görmeğine mümkünçülükler ödü. Emma anny adamlar gila dışkanalarini odun yakıp gilatmalı ol yer deyip adatlıgın havarçıları havar gözül Temani kardesim gözel dogam ettiriyar. Türkmenistan'da gırspasli ova tekmetkeşlerden iyisini qiyinlaştiriyar. Yila dışkanalarda gugunum yetiştiriyan dayxanlar önümlerini soğuktan gorama uğrunda tagalla ediyarlar. Kusuti gila dishkhanalar uchin qaad edilen son dayhkanlar başqa çıqqalaga gözlemeli bolyarlar. Adatlıq radiosurun havarçıları Balkan vilayetin daqi yaqday varada havar veriyarlar. Bereket etraf merkezina golay ovalar daqi hoculuklarun ve telekeçilerin ila dishkhanalarun daqi esasi problemalar olari yilatmaktan ve gövönümlerini soğuktan goramaktan barat. Qish aylarının soğuna garamazdan ila dishkhanalarda tibiyy gazdan ulan maqa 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 Şeýherlerin çägende 10-dyr çygyladyşgana bar. Olar 500 we 5000 ine döwürdürlük metr aralygyndaky yer bölüklerinde yerleşer. Ýaladyşganalarda limon, pomidor, xiyar ýetiştirilýär. Etrap häkimligi şu ýylgyşdan başlap, täwi gazdan üçün üçin peýdalanma gadan etdi. Dekavrın başynda bolan sowukdan gaty kösündük. Odun ýakyp ýaladyşganamyzdaky gök önümlerimizi we limon agajymyzy aman alyp galmak başardy. Dip yerli dayxan... dip yerli dayhanların biri gurrun verdi. Dayhanların söylerine göre yıldız hanaları maylatma için mümkinçilikler öğren çakli TV ve gaz bilen yıldızmak kadagan hem bunun için elektrik toğunu ulanmak hem kadagan ediliyor. Elektrik toğu bilen işleyen yıldız kadanları hem ruhsat yok. Kömür hem Türkmenistan'da satılmayar. Sağda hem kızıl kitaba girdildi. Onu çapmak kadagan eğer ele düşeysen cerimesine öyünü sattır dip öýüňiň ýa pomidor ýetişdirýän yerli daýhan gurrum berýär. Türkmenistan'da hekimetler hususi yladış kanalları babatında vaktel vaktel çare görerler. Sonki iki yılın gış paslında hekimetler hususi yladış kanalların gazı püçünçülüğüne köpçülüklerin kesip başladı. Hususanda 2022. yılın genvar ayında Liba felayetinde bolan şeyle yagdeyin sebebi resmi tayyiden düşündürülmendi. Emma bu yurt yol başçılarının gış aylarında senagat ve önümçülük yasalarını sebebi gazı bilen öpçünçülüğünü berk talep etmeğinin iyi ziyanına gavat şonda ilata gazı gazı айтылыпды. TV Türk adına eks prezident da kış bastandy ýyllar boyu ýaşyş çaylarının gaz üçinçiligi hem getirip durýar. Azadlyk bilen adyny eferde agdamazlyk bilen gürleşen Balkanda ýaşaýyçylar gök önüm ýetişdirip satýandyklaryny we munyň öz maşgalalaryna ekleme üçin ýeketäk gerdeji walyandygyna ýaýdarlar. Bizim maşgalamyzda buýjetden aýlyk alýan adam ýok. Güdýranymyz şu ýylatyşqana waly Dekabrdaq soğuktu, bəş qozoluktu, yla dışkanalardaq pomidorları Di bereket etrafındaq yenə bir ovanın yaşayacası gürlün verdi. Dayxanlar adıq getirtirmək işlərdən ağırdığını, tibiqi şərtlərdən tomsun ıstasında susuzluğun və qışta soğuğun önümçülük işlərini, uli tövək kölçülük asrını salyanlıqını və özlərinin dövlətin qoldoğuna mətəşliqini belli yərlər. Dövlət önümü önürüyən adamları qorlumağa dərək dini önünü bəqət Sugunlar Turkmenistanın ähli yerine 1 kg pomidor 20 25 manatdan xiyar hem sol vaqadan satılıya. Bi, xalqımız üçün qatı qımmat dolya. Xalqın köp bölüğü 500 manat pensiya ilə günnü görüyor. Maskala sevədi üçün un, yağ, et, tugu, kartosko, soğan və belə qız atlardan artmayan xozoluqlar nə ter pomidor, xiyar və meyvə satın alıbisin. Adamlar dün el yetir, olar önüm köp bolmaly. Di halkynda ýaşaýyjy gurrum verdiyim. Alıcılar gök önümleriň gymmatlygyny heladış hanalarda önüm ýetirýän daýhandyr bolsa, öz önümlerini sowukdan goramakdaky kynçylyklardan ýedereňe arka häkimet resminiňleri problemaning bardygyny boýun almakdan ýüz öwrýärler. yurta yurdy agykmetsizçiligi EM 6 ýyldan gowrak wagt bäri täkläm gelýär. Gepler adatlyk radiosi. Hormatly dinleyijiler, indi kisi hukumatymyz kitap has anygy prezident tarapyndan yazylan gaýdylyan kitap we onuň täzeli täze güýçülen <laughs> başlanan wagdy hakyny. Hawarlardan ma'lum bolşy ýaly, prezident Serdar Berdi Muhammedow ilkinji kitabyny ýazdy we çap etdirdi. Öňkü prezident Gurbanuly Berdi Muhammedow ol kitaby ýüzüne seýilip kabul etdi. Şeýle de öňkü prezident oglunyň yadan kitabynyň adamlaryň ýan kitaby boljak dogruny öýdürdi. Türkmenistanda kitap we prezident arasyndaky söhbete geçmeden öň kardeşim Sehranyň habarçylarymyň beren maglumat esasynda taýýarlanan gysgaçyk habarynyň Balkan velayetinin hakimiyetleri sevitte köpçülüklüğün çerelerin yeni bir neçesini geçirdiler. Bu çerelere büccet, sunot, işerlerinin ve telekeçi denanların yüzler çözü mecburu katnaştırıldı. Dövlet televiziyasına öngünden reportaj tayarlama uçun geçirilen çerelerde prezidentin yazın kitabının propagandası yayvanlandı. Azatlık radyosunun sevitte kabarçısının malumatına göre 3. yanvarda iyir saat da Türkmenlaşı şehirinden 10 saniy avtobus Balkanavada tarap uğrudu. olorda idari kərxanaların şolsanda zenanlar quramasının medeniyet, bilim, sağlığı, qorayış, sport, mihmanhana, harvı, hukuk, qorayıcı işyərlər, telekeçilər və şahirlər bardı. Olur Balkan Avatı Türkmen televiziyonu üçin video düşürüljek şäherlere gatnaşýarlar. Her etrapdan 300 adımdan ibaret owadan milli geyimli yaşı 45-den aşmadık büccet işkərleri saylanıp alınnı. Dip yağdaylardan havarlı büccet işəri anonim şərtdə aytdayı. Çərələr velayət kitabxanasında, ak öy binasında, Saparmara Türkmen naşı adındakı drama teatrda və ve velayet müzeyində surata düşürüldü. Munun bilən bağlı Balkanavadın merkezi köçələrinin ağzından iki sansı yapıldı. Çərələrdə prezidentin yazandığı aydılayan kitab giyindən vaspedildi. Bu çərələrin önümüzdəki günlərdə günlerde dövlet televiziyasında efire berilcekti aydıldı deyip bücret işəri bellidi. Habarçıyımızın tasiklamağına öre Türkmen başıdan ve velayetin beyleki itiraplarından baran bücret işərləri 4-cü yanvarda günörtan öylörünü dolunurlar. Bücret işərlərini öz hasaplarını Balkanavattakı mihmanhanalara yerleştirmek tavşırıldı. Her bir bücret işəri standart otoğu üçün 135 manı tölümeli volyar. Käbir büdjetçiler bu çıktacılardan başka da çäre üçin gözellik salonlaryna we libaslary hem pul çıktacı etmeli boldular diýip büdjet işgäri bellidi. Balkanawat bilen bir wagtda awalda hem kiçi sahnalar gurulup prezidentiň ýazan kitabyny wagt etmek boýunça çäreler geçirildi. Deňiz kenarına eli kitaply talyp yaşlar öwrüler kitabı kitaby reklam etdirer. Bu kitabın haýsydyr bir kategoriýa boýunça Guinness-iň kitabına kitabyna giriljekdi hem aýdylýar. Dip türkmen maşyny başgawyr budjet işgary bellidi. Azatlyk bu çäreler barada yerli häkimetlerden kommentari alyp bilmedi. Türkmenistanyň prezidenti Serdar Berdimuhammedow 25-nji dekabrda geçiren iş maslahatynyň başynda ýurdun ýaşlaryna bagyşlap yadan, ilkinji kitabynyň çapdan çykandygyny aýtdy. Ýaş yaşlaryň gazanýan üstünlikleri bizi ören gowundur ýar. Ýakynda ýaşlar watanyň daýanjy atly kitabym çapdan çykdy. Onda ýurdumyzyň ýaşlarynyň häzirki döwürde ýeten sepgitleriniň gazanyň üstünlikleriniň jemi-jemlenýär Türkmen döwlet habarlar agentligi prezidentiň söhbetlerini titirledi. Türkmenistan garaşsyzlygyny alan soň ýurtda döwlet başlyklarynyň yazandy we aydylan kitaplaryň çapdan çykmagy we onuň döwlet derejesinde propaganda edilmegi adaty tejribe öwrüldi. Türkmenistanda häzirki döwlet başlygynyň Kakasy Gurbanuly Berdi Muhammedow 2007-nji ýylda prezident bolanynyň soň, onuň 60 ýyllyk kitaby çapdan çykdy. Bu kitaplaryň käwiri birden 3 dilde çap edildi. Muny bilen bir wagtda ýurdun ilkinji prezidenti Tapar Murat Niyazov'un adından çap edilen kitaplar oku programmalarından ve vağız çeyrelerinden gısılıp çıkarıldı. Hormatlı dinleyiciler, Heptanın Cemini Türkmen Sağına Prezident ve Kitap. Sol ruhatta kadrlar meselesi varı daki sökhuetlen doğam 2023-nji ýylyň son kuwunlaryny hasanygy Serdar Berdimuhammedow ilkinji kitabynyň çapdan çykanlygyny öwrän edenden soň alaatlyga pikirni aýdan synçylaryň weri men inha bu da kitap ýazyp başlar mi, diýip gürli. Bu temadan dissident ýazyjy bilen geçirilen söhbet döşlügi reaksiýa bilen dinleýijilerimiň biri bolsa gürlürip içimi gyrýanyday diýdi. Şol wagtda da, da Tiyinçilerin veri yaş prezidentin kitap yazmağını onun ödünlerle Sovet dövrünü Marksizm, Leninizm klasiklerini, Lenit Brezdun kitaplarını okan Ulu Neslin, Xususanla önkü iki prezidentin dar gözyetimini günahkarlayanlığına itti. Ol bu günənin dinə mezur edilən adamlar tarafından yüzət yılınyan prezidentləri biyavrı etmek gülən çəklənmən yurdun son kon yıllıklarda yüzvəyiz olan ingul meselesine bisa votluğu dövruvab üsçə sütün olcaq Yokor hünerli, giyin düşünceli kadrların yetiştirilmezliğine kem ulu koşan koşanlığına itti. Adatlığın xabarçıları yurdun üçüncü, yaş prezidentinin adından çap edilen kitabın yönü qoy adamlarda dörüdən reaksiyalar və yılbaşından başlanan vaqlı varada günüverin xabarı verdilər. Havarçılarımızın bir bilen anonimlik şertinde gurlaşan çeşmenin tatsiklamağını vura. Terdar Berdi Muhammedov'un adından çap edilen kitap, önkü iki prezidentin adından çap edilen ilkinci kitaplara kararnakem khas köp tirazda, yagın khas köp nuskoda çap ediliptir. Yöne ol bu kitabın anık neyce nuskoda çap edilendini anıklaştırmadi. Sosyal olgunlarda gülyenler bolib bilir. Yöne bu kitab büccüyete deyişli ehli adamı studentleri ağlatdi. Görgülü büccet işkəleri taliblar ol kitabı 150 manatdan satın almağı mecbur edilir. Dip alatlığın çok kötü şaytdi. Resmi adayda boyun alınmayan kim olsa Türkmenistan'ın oku kitablarının yetmezçiliği, hili ulu mesele olmağına galiya. Balkan sevtinde kavarçimizin yazmağına göre yerli mekteplerde oku kitablarının yeti yetmezçiliği ediyen vaktanına prezidentin adından çap edilen kitabın ulu olçuluğu dörödüllü. Havarçimirin sözlerine göre Balkan vilayetine otlu ile getirilen kitaplar tevitin bilim bölümünün ammarlarına getirilip 31. yanvarda etraplara paylandı. Adatlığın havarçıları bilen ayrı ayrılıkta sökvettöş olan yaşaycılar halkın prezidentin kitap ya da nuvarda aydilyan adatları ken ananmayanlığını. hem başka adamlar tarafından yadlan nuvarda herkiyil gurrunların yayranlığına aydiyarlar. Sökkötöşlərmə yi önku prezident Qvanlu berrddim xöəd H adından çaped edilən kitapların sanının tapamratney hung adan çap edilən kitapların sanının hemm qati köpbolana ayti. Yourunıtisadyti barxa aşq düşüpp adımlar çörökk 3ün enəmə saatlab nota durrmağa başladı olin adımlar vanlu kitab yazmakqdan elini bosubb xxın xali yagyə ffyetməgi tapsa qvolordu haqiqi siyasatçı prezidentin kitap yazmağı vaqtı bolmoldu el axir diyerleri. anonimlik şertinde gurulaşan Balkanlı yaşayıcı aytdi. Azatlığın ikinci xabar çitilen gurulaşan yaşayıcı prezident we kitap meselesinin spektaklığını, ýagny yani, sahnada oýlayan oýunlugyny, muňa kimmelerin düşünýändigini öňe sürdi. Serdarın kitab yazib onu öz qalqasina soğut bermegi bir spektakli mengziyar. Xawa, bu yenadi bir oyun, Bu kitabı serdarın yazmanlığını inseden biliyarsiniz, men hem biliyarin. Bu kitabın arkasında dövlet gazinasından bücretten dəkmet qaqı aylıq aliyan yazıcılar duryan olmalı. Yönü oların yazan, tayyar edin kitabı terdarın golu bilen çav ediliyər. Deyip yurdun beylək ur sevtində yaşayan tök vətdəşimi Ol, önkü prezidentin qaqatının adından kem onlarca kitabın çap edilənliyini. Ema ol kitablar okab, qovu ördüm diyini, duşmanlığını kəm sözünə Türkmenistan'da yöriti yazıcılar var, şolar tayin lap bir yerler. Siz özünüz sin edin, 15 yılda 50-den qovrak kitap yazdi, yılda 3 kitaptan yazıp köpçülüge tanıştır Bu mümkin del. Deyip yerli yaşayca itdi. Adatlıgın sökut uyri, prezidentin adından çap edilen kitaplara kağıl karşılaman, Türkmen tarihine degişli kitaplar çap edilse, köp adam hilli edip okardi, köp zat öğren ördü deydi. Türkmenistanın tarihini doğru bilyen öz halkının tarihinin xabarlı adımlar yok da gata az. Tevev bu urdan teyada kitaplar yeterlik derecede çav Türkmen tarihinden anıq doğru maglumat beryan kitaplar yok diyerlik. Deyip adatlıqın sökkuetdöşü mekteplerde sinnem sovet propagandasının tehirini yadlan kitapların ulanlayanlığına itdi. Kiyinçiler Sapar Murat Niyad hun ve Kurvan Gulu Berdim Komed hun kitaplarının propagandasından tapavutlulukta Terdar Berdim Komed hun kitabının propagandasının yurttaki in tesirli resminin önkü prezidentin yüze silme ulen başlananını bu şaratın beylik resmiler soltanını yönökü adımlar hem tədə yazda xas silahlı qaramağı mezur ediyy mezur Avstriyada yaşayan Türkmen aktivisti Nur Muhammed Kanaf, Türkmen cemiyetindeki prezident yazıyada Şahir prezident ketelinin sovet döründen uzalayanlığını, yönü oların adından çap edilyen kitapların ne halka ne de yurda peydasının bağırdığına kitap meselesinde men fikrim boyunca Türkmenistan'ın liderleri değerlerini niyazdan başlap kitap keseli başladı. O öňe maýda sowet döwrüne de Marksizm, Leninizm diýip soň Lenin kitaplary, Stalin kitaplary, Brezhnew kitaplary şondan gelýär bu köne keselbi. Ýöne bu ýazylýan kitaplar hiç sür peýda berenok, ne ne geleceğin ne ne alım taraftan Önkü diplomatın pikirçi Türkmen sahanı son kon yıllıklarda ulu kadr meselesi emele geldi. Serdar Berdim Komedov önkü iki prezidentin tasdan yumran bilim ulgamını kadr bilimli yokor hünerli adamları yetiştirmekte koyverilen düyüplü kemçilikleri ve onların ağır neticelerini miras Türkmen sanına kadar dargadı utordu bu yazılan kitaplar kadar göretmiyor bir bor <laughs> olsun kitaplar yazıyorlar <laughs> hiç kimi ort peyda yok sadece kadrları ön sürmek gerek kadr yetiştirmek gerek Nur Muhammed Hanan fun kadr bilimli yokur hünerli adamlar yetiştirmekleri uğurlu varadak fikrini din zalsa çıkan önkü muallim hem tasdikledi adının aydınmalılığı şertinde gurlaşan pedagogun öz tezribetini, beylek kardeşlerinin tezribetini salgılanıp aitmağına göre, sonki yıllarda mekteplerin, yokoru kuzaylarının uçurumlarının arasında öndü duran durmuşu, öz hüneri boyunca hem tayin tayinler adamlar görünetiyin köpörlüyü. Yukarı kucaylarına kavul ediş tıynağları video yadığı aslında geçirilmeli dilende katı beğendik. Tayarlıklı okuçlar yukarı kucaylarına has kub kavul edilir öyttük. İmma bu bolmodaya. Para berenler oku hükmanı suratta kabul edilmeli okuçlar için video yadığı edilmeyen tıynağ etajları dörüdüldü. Mısal için yukarı etajda paralı girecekler. Aşağı video yadığı etajda parasız girecekler egzamin tavşırmalı bolmodaya. boldy dip pedagoga pedagog aýtdy Türkmenistanyň prezidenti Serdar Berdimuhammedow 20-nji dekabrda öz ýadan we çap etdiren kitaby kavar habar berende ýaşlaryň gadanyň üstünlikleri bizi ören gowundyrýardy diýdi Emma adatlyk bilen töküwetde bolan bir näçe pensionerin tassyklamagyny görä, döwlet edaralaryna, hatda wagyz şäherlerinde hem öňkü döwürde bilim alan ýaşly adamlaryň kömüge çagyrylan wagty al bolmaýar. Soňky ýaşlaryň taýýarlygy gatyp ýet. Has bu bilim alanlar bolsa, daşary ýurtlara iýişlemäge diýär diýip, adynyň aýdylmalygyny söhbetdeşimiz aýtdy. Hormatly lejler, eýsem Türkmenistandaky prezident ýazy, şahyr prezident meselesi, olaryň adynyň çap edilýän kitaplar we bilim, kadr meselesi barada size nähili pikir garaýşlar bar. Bu arada bir de öz pikirleriňizi ýazsaňyz, tejribeleriňizi paýlaşsaňyz sizden minnetdar bolar. Tekliýat <laughs> adatly radiýo. <laughs> Hormatly lejler, şunun bilen hepdäniň zeminiň soňuna geldik. Kepleşiklerimi dinleyeniniz için köp tavvalım. Belki de haf köp dinleyici yetme için onu paylaşmayı, like koymanızı, öl fikirlerinizi kanmen, tehbir vermişini yazmalı hem kayış ediyar. Şeyli de ödünüzü ılıklandırayan temeleri vardı, xavar vermeni soruyar. Azatlığın torkunlarından ayrılmam.